Assalamu alaikum, hormatly YouTube'dan videonu dinleyiciler. Öňüňize saglyk dilep, şugun sizin öňüňize Rahman 10 saat 40 min Kanadadan. Şugunkü temalar her hili zatlaryň üstüne durup geçesim gelýär. Şo zatlary size ýetiresim gelýär. Könöden bir aýdylan Omar Hayyamyň bir aýdan sözleri bar da, şu diye bir yankı adam diye kıyınını düşün bolsa diye da şoňa diye bir himayet ver diye. Allah canlı. O zaman kim diye yankı yaramayan olsa şoňa saglyk ver diye. Şoňa diye begençligi paýla. Şol diye ýadyndan çykarsın niye? Toýuş ýadyndan çykarsın niye nokta? Kim diye şol kıyın gününe duran olsa diye şoňa diye şatlyk paýla diye. Omar Hayyam şeýle sözleri aýdyp geçdi. Bu zatlary diýmek bilen ne şu Omar Hayyamyň şu aýdyp geçeni Türkmenistanda bolup geçen wakalary da diýişilip hasap edýän. Hasap edýän sebäbi inha aýdalyn biz 3-nji demäni diktatura başladyk. 3-nji. Onun şu prezident bolup geldi, şol gelen günden belli boldy şu diktator rejiminiň entegem durjakdygyny. Bir zada düşünüp bilemjok da, şu adamyň durmuşyny da adam näme üçin ýaşamaly? Näme üçin ýaşap näme etmeli? Iň esasy adam bolmaly şol adam. Haýsy bir situasiýa girsin tapawdy ýok. Şol adam bolsun. O gelmişek bu prezidentler ýar bar ha etjeklerini edip goýjaklaryny goýup halka seredip bilen oklar bular akmaklar. Halka seredip bilen oklar. Ol oturlar kürsüň üstüne etjeklerini edip goýjaklaryny goýup ondan bir zat bolarmy? Adam mara durmuşda bir sapar ýaşaýar. Şoň üçinem şol adam şol bir şatlansın, begensin. Kakoýta bir özüm kakoýta bir meýilçi bolsun da, kiçirak zat bolsun, ýöne şoňa begensin. Hiç wagt nerwçit etmesin, zakakoýta su boluç. Bir durak samsyk adam üçin kellesini agyrtmasyn da adam. Şo zatlara da her bir ýurduň prezidenti özüne kasam edýär. Ene kasam etdine serdarym. Hani niçesi urkulow. O saçagyň üstünden kasam edip o näme beýdip kim alacak bolýar? Halkymy? Ýok, o halky dili oturar. Näme diýär. Şoň üçin bir adamlara var, iý biçmäni bir normal paýok beriňär o. Bir näme howur? Na öň geň alynýatlar, ýa Afrikada her hil zat diýip. Geň görüp oturmadylar o taýda. Men özüm bolup gördüm Afrikada da. Geň görüp oturmadylar. Gazany şoňa samalda 2 dogan uruşup otur, 2 samaly, 2 doganlar. Hem Türkmenistanda da şol real etjek bolýan. O zatlara orun berilmez. Şol sebäpden hem birazcık ýoluňyzy düzedin. Sebäbi bunu halk garaşýar, bütün Türkmen halkymyz garaşýar. Türkmenistanyň içinde ýaşlary goýmadyňyzlar o siz o. Bir zada düşünüňiz o siz. Men öňkü gepleşiklerimde da aýdýan. Muddama da aýdyp gelýän. Türkmenistan ýaşlar bolmasa hasap edäý bu ullokan mazarçylyk diýip. Bolmanda da ana habareldur her vilayetlerde de her owalarda bir habar var ýa-ni onu gellikäri edip geçipdi. Şu çoğunluğun mazarçylygyna nähili adamlar
şeyler her hepde de näçe adamlar wepat bolup gidýär ýa-ni esasanam şol koronavirus sebäpli. Ay bir Allah'tan bir kuwat berip bir belki gowular watanymyz belki gowular däl şol gow etmek üçin bizem oturmalylar, bizem öz ýanky elimizden gelen zady şonu etmelibiz. Yani ol dapustum aýdalyna diýässäne Serdara diýilýär, häzir öňkü Berdimuhammedow diýilýär, öňkü Niýazow diýilýär. O diýenimiziň peýdasy ýok, şol öz ýerinde şol zatlary bir konkretny bir zat predlagat edilmese. Yani herimiz şey deyip bir döşümüze katacak bolsak onu Türkmenistan hiç adam düzelmeýär. Hiç wagt. Şo sebäpden men häzir näme eşek ýa-ni köp sanly dinleýijiler bar. Men postama ýazypdyrlar da. Ay ağam diye şuňaly. Onu Facebook'tan yazdılar. Birazcık diye şu öňkü goşgulum bolsa diye soňky ýazan goşgulum bar bolsa diye şonu niye bize bir yetirsen diýip haýyş etdiler. Şonu siziň häzir dikkatyňize getirjekmen. Tak. İlki şundan başlaýyn. Ağlaýar. Garaşsızlyk alıp garalman galan, barhanly garagum çöller ağlaýar, beýikden syn edip bolýan zatlara, goja dağlarymyz ağlaýar. Ağlaýar kiçisi ulusy bary, dinmeýär gözden damýan damjalar, ağlaýar ahal balkan daşawul marlewap, beş togunlar ağlaýar. Ine niçe ýyllar Türkmen topragy titrep dur 48'i ýatladyar. Türmedir hemde gaçgaçlyklar Stalini hem giýitleri ýatladyar. Yine uzak gidermika sütömler, hiçbir arkadaş tapılmazmıka, lolodur neşekeş işsizlik yurdu, täleden gurulup aýnalmazmıka. İnniki goşuym ýanky ömür olayım. Salam sana diyarım. Baylygym goňjum hem dogan ayım. Täzeden gurulýan beýik geljegi öçmesin şan çyrag ömür olayım. Batlyk adam bilen öňe baralyň. Bu ädimler geljek üçin ýol açar. Akyl paýhas bilen barsa akymlar. Watan üçin, geljek üçin ýol açar. Niçe ýyl watany iýdat etýärler, hakykat sözleseň türme wasýalar. Ne sebäp şeytana kulak asýarlar, şeytanlar durmasyn ömür olayım. Gururs bil geljek üçin bolçuluk, zar bolmurs Serdarýal namarda, gün saýyn berkeşer beş doganlarymyz, öçürmez şan çyrag ömür olayım. Geljegimiz giň bolsun, ak bolsun ýollar, soldurman saklar ekilen güller. Rahman aýdar inni saýrasa diller, ýodalar ýollarymyz, dağlar görünür. Aýr menni ol beýlek şahirler ýaly bir gatyr çeper ýazamok, ýöne şu bilenimden ýazýan, onu şonu da dinleýijiler bar eken dinleýärler, haýyş edenliklerim sebäpden häzir men siziň dikkatyňize şolary aýdyp oturyp. Tak. Adamdan gaçmaly adamlar var da käbir adamlardan daşrak dursan gowy da. Gülek sen gülek, gülüýsi gelsin, asman duru bolsun, gün nuruny saçsın. Halkımız ağlaman, şad oynap gülsün, dasturoluyun 200'lü adamdan. Asla onu adam sıpatam yoktur. Halk köptür, halkın yüreği pektir. Haram dağ yağlı dünya hiç gelen
yoktur. Dastur pele adamdan. Anılyar ağlamak yerine şad oynap gülyer. Vatanımızın kanın içer begen yer. Dastur olun kan hor bolan adamdan. Rahman Aydar setirimlerim cemleyen, akmağı dez öz halkımı dinleyen. O da nefesen barcak yerin deyip sonlayan dastur olun. Bu gelmişek adamdan. Hazır demekleri mümkün. Ana dasturduk, oğlu geldi diyme mümkün. Görüver yasa oğlunun ne edip ne koyucu. Tak, hüküm diye, hükümet diyorlar da halkın üstüne. Gelin vatandaşlar bövet bolalım. Yurtta kurulayan ahir zamanı. Ölüm yetimini bizden ya bize yat olsun. Kuvan olayım yurdumuzun baylığına. İnni nice yıllar sütüm aslında. Aç yalana çıkarlı Türkmen halkımız. Bar bilen yoldaşlan vatanına kiseleri hem de soğuzuk aydım saatleri. Yönü bilen yağıtı günler dasta del, ehlimiz cem olsak bir yere üyüşüp, kaygırmalıyın gücümüz hak için, baylıklar gitmesin dağlardan aşıp. Adım Rahman minne sancarla kanmar, tankıtlayan tankıtların hakkım var. Serdar sana diyen öz ornundan gitmesen başka yollar olmaz dünya. Şu zat var. Adamın ölümlü dilemek koy derler. Son için yumur son hale deyip demedeydim de. O zaman yine üstada Serdar'a yüzlenip bir zada edeceğim. Serdara sen kakana kulak asma, halk diyen netin olsa, şammini hem ara sokma, yüreğin halk bilen olsa. Yaralara değer derman tapsen, gönüllerin götür halkın, bu işleri bir cay etsen, düşünürler halk belkem. Sabır kâse dolup gitti, 30 yıldır sütömmelen, bir neçe oğul kıydılar mı, özgü toprak sinip gitti. Ağlatma sen beş doğunu, göz yaş kara gözün kapar. Keype gitme kakan yali, halk dağlışı seni tapar. Rahman ötür toplap, sonlu yarın sözüm cimlep, bu namani Serdar'a oklap, gidici olma yurdu poklap. Şolar yanlar durmuşun her şeyde situasyası oluyor. Şu situasyadan çıkma için hükmanı formadı. Ben öz fikrime şeyle dar bir ağzı bir ol pemmemiz bir yerik uyuşup bir birek dinlep esasen mara bir doğru bir kahar kapır dar bir arasında yine söğüşler ya dar bir söğüleyem dar çıkış edilenler. Ben özümüm şeyledim da önüne arada sol komentaride oğlumdan biri yazıptır ağam şeyler bir no tipa sen gollayasyon bir şöğünmen zat etsen deyip katı doğru bellik. Şular yalı bellikleri ayokman aydaymalı. Nem çünniyende sen dinleyicilen olur, sen dinlen otururlar. Sen dinleyicilerini dinlemeyecek olsan. Onu da yine misalaydık birinde Serdar, Prezident Türkmenistan. Sen o öz halkını dinlemeyecek olsan onu sen neme gerek o halk için o? Git o bir koşunanlı var o dağın eteğine var da koyuzma koy sen. Halk koyun neler o? Halkı siz koyun edip koydunuz. Şu an onun kim etti? Niyazıf başladı. Garamayak değil. İzinden Kakan devam etti. Kakan'ın var ya nehil prezident bolonu biliyor musun sen özün? Ha? Gönüş o Niyaz ölünden son bilmeyenin yanına kay
aeroporda военный samolyot geldi. Nämçe şu tak ılgap barya kakan. Значит, öňdün taýinlik görülen zat bu zatlar. Onu hükman bilmek gerekler, ol ýasyny uju şu taýda belli bolupdyr. Şol edilen hereketler. Şo sebäpden meňe bir arzum Türkmen topragyny şu toylar köpelip, toylar toylaşıp, şu şatlyk bolsunlar Türkmen öýlerde. Ýöne gynansaňam häzir şu näçe ýyl türkmenlerimiz şol derece yetip bilen oklar, uru gatyr şatlan bilen oklar şatlanýarlar. Ýani haramdaň tohumlary esasan ol ýakynlary şammy diýe, pammy diýe. Şoň üçin öýüňize saglyk dilep, şuňky gepleşigimi utorýan, ýöne ýakyn günlerde de ýene bir gepleşik goýjak, ol atlaram ýani Niýazowyň döwründäki soňky döwürlerde däki bolan ýani neçe söwdasy barada. Ol ýöne konkretny zatlar, sebäbi ýürüýte işlenilen programmalar boldy şo wagtlarda. Ýürüýte Moskwadan işlenilen programma boldy da. Ana şo zatlar barada geljekki gepleşiklerde ben siziň dikkatyňize ýetirerim. Hoş sag bolun, geljekki duşuklar eşeni.